Eke, ýaşyňyz gutly bolsun. Ýaşyňyz gutly bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Hudanyň beren ýaşyny agzybirlikde, ýagşy gine günlerde, nebere, çebere, kebereleriň toýlarynda oturyp, iýip-içip, şundak toý bermek size nesip etsin. Allanyň Ýok, mydam şu öýüňizde şundak toýlar bolsun. Size jan saglyk bersin, güýç kuwwat bersin. Uzak ömür. Hemmäňiz sag-aman gelip, her ýyl şundak ekämiň öýünde oturyp ýaşyny gutlamak nesip etsin. Gutly bolsun ýaşyňyz ekäm. Gelen gelen sürprizler uzakda ine Berçin gyzymyzyň iberen sürprizleri hemmesi nesip etsin. Berçinaýam uzak ömür, jan saglyk, güýç kuwwat beremen iň uzak ýurtlarda işläp şunda hemmemizi ýatlap her ýyl her bir senelerde ýatlap şu bizleri ýatlagany üçin köp köp sag bolsun aýdaman. Sag bolsun. Ömri uzak bolsun ýoly açyk bolsun tutan işi öň bolsun. Sag aman öýüne dolanyp gelsin. Köp sag bolsun aýdaman. Şu işleri gurap guramaçylykly Şunda hemme ýerde hyzmat edenleriňiz üçin Hudaý Tagala sizlere jan saglyk, güýç kuwwat bersin. Mydam ýoluňyz açyk, üstünlik hemraňyz bolsun. Sag boluň. Araklar hem içiňler hemmäňiz üçin hem tost aýdanyp, araklar içmeli hem Mekdepde şimdi. İşlerde vaktinde. Piştiniz mi? Kaçına kızım? İsmet. Bilemem. Kellemize getirmegen ona ona ne sürprizlerini kabul ettik. Sağ ol canım sağ ömrün uzak olsun. Allah'ım elmudama yaxşı günlerin olsun. Yaxşımısan kızım, canın sağ mı? Sağ yine yürütmüsen. Ay, Neçe gezek çıktık şu gün, bir ağız açmışsan sürpriz bana dene canım. Adı üstünde sürpriz. Duydarsız olduk. Sağ ol. Allah'ın ömrün uzak olsun. Bunlardan kaçsın sen bu ilden yaxşılıkları. Gönlüne besleyen ehli arzu, niyetlerine yetmek buyursun. Sana dine sağlık, ağayların, enen, atan, hepimizin adımızdan sağlık diliyoruz. Birinci oçur, ondan sonra başkalarına arzu birlik, sağ yine gel, oyuna dolanıp gelmeyini arzu edemem. Fena olmuş. Sag boluň arzuwyňyz hasyl bolsun. Şular diňe şular ýaly doglan toýlara hyzmat edeler. Janlaryňyz sag bolsun. Sizlere rovaç alıp dursun.